Şu günler Liverpool aýatyna döwlet idara karhanalarının işgärleri köpçülikliğinin paýta ýygyň mögtümine gatnaşmagy ýa-da öz zähmetine derek pul hödürlemäge mejbur edilýärler. Bu barada Azatlyk radiosynyň habarçysy Tom Mäşin sentýabrda Sewitden maglumat berdi. Häkimetler her bir büdjet idarasyna adam salgydyny salýarlar. Meselem Liverpool aýatynyň baş bölüm müdürliginiň paýta ýygyň mögtümine her gün 750 adam çykarmak talap edilýär. Sewitiň lukmançylyk idaralary 850 işgärni her gün ýygyma uğratmaly bolýar. Adam gorlary iň köp bolan saglyk we bilim puwdugynyň daşary Liverpool aýatynyň jemaat hojalygy müdürligi, yerli teatrlar we muzeýler, öý dolandyryş müdürlikleri, elektrik öpçünçilik karhanalary, telekom we türkmen poçta ýaly aragatnaşyk karhanalary, howa we demir ýol menzilleri hem de beýleki döwlet idara karhanalary hem her gün ýygyma adam iýermeli bolýarlar. Umuman ähli döwlet idara karhanalaryndan ýygyma 4-5 miň töwerege adam çekilmeli edilýär. Diýip ýagdaýdan habarly Çeşmedat radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. 2 hepde töwerege ozal täze okuw ýylyna girişen Sewitiň bilim we terbiýeçilik idaralaryna sapaklar dowam edýär. Şonuň üçin her bir mugallim öz zähmetine derek pul kömegi bilen ýygyň mögtümine goşmagy mejbur edilýärler. Muallimlaryň okutmaly sapagy bolan soň her bir muallim palta üçin 30-40 manat aralygynda pul töleýär. Diýip bir magarif işgär edýär. Habarçymyzyň öwrünen maglumatlaryna görä tutuş Sewit boýunça idara karhanalardan 4-5 miň töwereg adamyň ýygyma çykarylmagyny talap edilýändigine garamazdan gowuçy meýdanlaryna çykýan adamlaryň umumy sany 1000 adamdan geçmeýär. Ýygyma gatnaşmaýan büdjet işgärleri öz zähmetine derek idara ýolbaşçylaryna pul töleýärler. Her bir idaradan paýta ýygyň mögtümi boýunça bir işgär gurumy çökmüni belenipdir. Azatlyk radiosynyň habarçysy bilen gurrundaş bolan büdjet işgärleri bu gurumçylary daýhan birleşikleriň başlyklary bilen dilde uşup ýygnalýan pullardan peýdalanmakda aýplaýarlar. Her bir idara gündelik adam sanyny çykarýar we toplanan pullary hasaplaýarlar. Idaralar kolhoz başlyklary bilen gepleşip palta ýygyldy diýip vilayet häkimligine hasabat berýärler hem-de ýygylmaly paltany kagys ýüzünde satyn alýarlar. Diýip bir büdjet işgär Azatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Azatlyk radiosu maglumatlar boýunça Liverpool aýatynyň häkimliginden tesbir alyp bilmedi. Türkmenistanyň şu ýyl 580 miň hektar gowuçy meýdanynyň 1 milyon 200 miň tonnadan gowrak paýta hasylyny ýygnamak gödüňine tuturýar. Türkmenistanyň hökümeti paýtaçylyk puwdugyny mejbur insan zähmetinden peýdalanmakda ýyllar boýy halkara insan hukuklaryny goraýjy gurumlar tarapyndan tanqid edilýär. Koronavirus pandemiýasynyň gutarandygyna we Türkmenistanda munyň bilen bagly çäklendirmeleriň ýatyrlandygyna garamazdan Aşgabatyň mekdep okuwçylarynyň enatalaryndan sabun, salfetka, dezinfeksiýa we hajatxana kagydy üçin 60 manat ýygnalmagy dowam edýär. Bu barada Türkmenistanyň Kronikasy neşri öz ýurt içindäki habarçylaryna salgylanyp 14-nji sentýabrda habar berdi. Maglumatda şäheriň 132-nji mektebiniň okuwçylarynyň enatalary bu serişdeleri bazarlarda has arzan bahadan satyn alyp bolýandygyny aýdyp, ýygnalýan umumy puluň möçöriniň bu haritleri satyn almak üçin zerur bolan serişdeden 25-30 götürüm köpdigini belleýärler. Men munyň öňüne alyş çäreleri bilen odýan gatnaşygy ýokdur diýip pikir edýärin. Bu pul ýygnamak üçin bahana bolup biler we onuň epesi bölegi näde dogry maksatlary kimdir biriniň jübüsine gider. Diýip mektep okuwçylarynyň biriniň garyndaşy aýtdy. Azatlyk radiosu baýdylan ýagdaýlar barada gurrun edilýän mektepden kommentari alyp bilmedi. Bu barada şäheriň bilim bölümi bilen hem habarlaşyp bolmady. Ýatlasak öz çäginde koronavirusyň ýekeje hadisasynyň hem hasaba alınmandygyny tutan ýerlilik bilen tekrarlayan Türkmenistanyň häkimetleri 2020-nji ýylyň aprelinden başlap okuwçylardan agdalýan arasaçylyk serişdelerini ýanlary bilen getirmegi talap edip başladylar. Ýöne şol ýylyň ahirinde orta mektepleriň aglawasynda okuwçylardan bu serişdeler üçin pul ýygnalyp başlandy. Gurrun edilýän arasaçylyk serişdelerine henizde pul ýygnalýandygy barada geçen hepde Azatlygyň Balkan vilayetindäki habarçysy we Çeşmesi hem habar beripdi. Ukraina Russiýa garşy dowam etdirýän garşylyklaryň hüjüm tagallalarynyň çäginde ençime ýeňsi gazanandygyny aýdýar. Bu aralykda prezident Vladimir Zelenski Amerikanyň prezidenti Joe Biden bilen öňümüzdäki hepde geçmeli gepleşikleri taýýarlanýar. 14-nji sentýabr güni giýişlik ençeme habar teristesi saxtyety aýdynlaşdyrylmadyk resmiýetlere salgylanyp öňümüzdäki hepde BMG-niň baş assambleýasynyň Amerikadaky geçlik samitiniň çäklerinde Biden'in Ukraina prezidenti Vladimir Zelenski bilen gepleşikleri geçirjekdigi barada maglumat berdi. Buların ikisinin de BMG'nin 78-nji sessiýasynda çykyş etmegi göz öňünde tutulan.
Zelenski'nin Amerikanyň we dünýä liderleriniň öňünde etjek ýüzbe-ýüz çykyşynda Russiýanyň agressiýasyna garşy durmak tagallalary üçin has kämil ýaraglar we ok däherleri bilen üpçün etmek goldawy ugrunda alada etjekdigine garaşylýar. The Washington Post nisirinin ýazmagyna görä, Zelenski'nin tapary Kongressiň Ukraina üçin goşmaçy $24 milyard himayeti bölüp bermegini gadanmak üçin bilelikdäki itergi tagallalarynyň bir bölegi bolup durýar. Bu sammitin öň ýany suhepdi Rus prezidenti Vladimir Putin Russiýanyň gündogurunda Demirazy Koreýanyň lideri Kim Jong-un bilen duşuşdy. Günümatar resmiýetleriniň pikirine görä, Moskwa munyň bilen özüniň Ukrainadaky alyp barýan batybalajylykly hüjümi üçin ýaraglary, kämil tehnologiýalary tewdalaşmagy maksat edinýär. Käbir maglumatlarda Putiniň we Kimiň Demirazy Koreýada ýene bir gezek duşuşmagyna garaşylýandygy aýdylýar. Biden Zelenski maslahaty iýulda NATO'nun Litvada geçen sammitiniň çäklerinde bolan gepleşiklerinden bäri ilkinji ýüzbe-ýüz duşuşygy bolar. CNN öz çeşmelerine talgalanyp Zelenski'nin Amerikanyň kanun çykarjylary we liderleri bilen hem aýry-aýrylykda gepleşikleri geçirijekdigini habar berdi. Zelenski Amerikada soňky sapar dekabrda bolupdy. Bu onun 2020-nji ýylyň fevralynda Ukraina garşy başladylan doly gerimli çoluşdan bäri daşary ýurda amala aşyran ilkinji sapary bolupdy. Habarlarda bellinilse ýaly Birleşen Ştatlar we beýleki ýaranlar Ukrainada iýunda başladylan möhüm garşylyklaryň hüjüm boýunça öňe gidişlikleri isleýärler. Zelenski 14 sentýabrda giýişligeden çykyşynda mundan bir gün ozal Ukrainanyň ýaragly güýçleriniň okupirlenen Krimda Russiýanyň howa hüjümünden goranyş ulgamyny we Iran edendigini aýdyp, muny üstünlük diýip häsiýetlendirdi. Ще одне. Є за що окремо відзначити Службу безпеки України, увесь склад служби і наші військово-морські сили. Я дякую вам за цей сьогоднішній тріумф. Ukrainanyň aňtaw gullugundaky bir çeşmäniň Reuters gullugyna aýtmagyna görä, howa hüjümünden goranyş ulgamy Yevpatoriýanyň golaýynda ýok edilipdir. Çeşme munyň Ukrainanyň howpsuzlyk gullugynyň we harby deňiz güýçleriniň bilelikde gurunan dron we raket hüjüminiň netijesinde amal edilendigini belledi. Satelit suratlary Yevpatoriýanyň golaýynda Russiýanyň howa hüjümünden goranyş S-400 kysymly ulgamynyň ýerleşen sebitinde uly ziýanyň ýüze çykandygyny görkezýär. Bu wakadan bir gün öň Ukraina Krimde Russiýanyň 2 sany gemisine uly ziýan ýetirdi. 15 sentýabrda ýerden Ukrainanyň ýaragly güýçleriniň baş harby staby öz güýçleriniň Andriýewkanyň golaýyndaky Donetsk oblastyny ýygyna alandyklaryny ma'lum etdi. Bu sebit Bakhmutdan 10 kilometr günorta günmatarda ýerleşýär. Beýanatda duşmana adam güýji we teriste wagtynda uly ýetginiň ýetirilendigi hem bellenilýär. Mundan bir gün öň Goranyk ministrliginiň medeniýet wekili Hanna Malyar Andriýewka oblastynyň azat edilendigini iglan edipdi. Mundan biraz soň ol bu beýanatyny ýygyna aldy. Seýlede agyr çaknysklaryň dowam edýändigini we ýagdaýlaryň ören agyr we gazaplydygyny belledi. Ukrainanyň harbylary goloýdaky Klishchiivka sebitinde hem bölüklerin üstünlük kazanılandygyny aýdarlar. Azatlyk radiosy agyr çaknysklaryň barýan sebitlerinden taraplaryň hiç biriniň hem beýan edýän maglumatlaryny garaşsyz ýagdaýda tasdikladyp bilmeýär.